Önümçülüğüne ıgtybarly ýoly goýan bu kärhana dünýäň öňdübarjy tehnologiýalarynyň hyzmatynyň peýdalanma arkaly ýerleçiň marlary senaga taýdan gaýtadan işlemek, şeýle-de ulardan eçerki sarp edijilen ýokary isleglerine laýyk gelýän, dünýä bazarlaryna bätleşmege ukyply önümleri öňürmek babatdaky taleplara münasip goşun goşmak başarýar. Bu ýerde polietilenden hemde polipropilenden goşulýan tehnologik serişdelerden dürli önümlen haritlen amatly ýüklenilmegi, düşürilmegi üçin derur bolan iki gatly ýükasy plasma tekçeleri öňürilýär. Önümiň bu görnüşi dürli haritleri gyzgy wagtda ýükläp düşürmekde. Olary ambarlarda talaba laýyk ýerleşdirmekde we uzak wagtlap saklamakda möhüm ähmiýeti eýdir. Munyň özi harit ulanşygyna wagty taýşy etlemege serişdeleri netijeli peýdalanmagy mümkinçilik berýär. Hut şonuň üçinem hususy kerhanaň öňürgen önümlerini isleg bildirgen müşterileň sany ýygydarlar diýär. Hojalyk jemgyýetiniň ýordamyda ýerleçiň mal serişdelerini senaga taýdan ödeşdirmek arkaly önümiň şunuň ýer görnüşini öňürgen ilkinji hususy kerhana bolanlygym aýratyn nagtalmagy münasipdir. Öňürilgen ýükasy plastik tekçeler agramlarynyň ýeňilligine garamadan şeýle enjamyň agaç görnüşinden has amatlylygy bilen tapawutlanýar. Ýük göterje teýinkalar olaň dört tarapyndan barıp bilýär. Şeýle-de bu ýükasy plastik tekçeleri ziýanly mörmejeklerden goraýan ýürüte ýuwjy serişdeler bilen ýuwmak zerurlygy ýokdur. Olar daşky howa gurşagynyň täsiratyna mümkin bolan guramak, jaýrylmak, çüýremek hadiselerine uzak wagtlap durnuklylygy bilenem tapawutlanýarlar. Şeýle hem olar howply hemde ýeti kimiki serişdelen yaramaz täsirlerine, sowuk we kızgın howa şertlerine çydamly. Ýükasy tekçeleň bu görnüşini kızgın bog bilenem ýuwup bolýar. Olar dürli hapalardan ansat arasalan ýa-hemde ýakymsyz isleri özüne siňdirmege, soňunda çyýrlyk saklamaga, plastik tekçelerini önümlen ähli görnüşlerini ýüklemekde, düşürmekde, daşamakda hemde ammarlarda saklamakda peýdalanyp bolýar. İlkinji tapgyrda önümiň bu görnüşiniň her ýylda 240 000 öňürlen bolsa, bu görkezji häzirki wagtda 2 ýokurlanyrly. Awtomatlaşdyrylan usulla dolandyrylan enjamlardyr tehnologiýalaryň döwrebaplygy bolsa, önümlen ýokary hil derejesini öpçün edýär. Senagat plastik hojalyk jemgyýetiniň hünärmenleri geljekde önümçiligiň gerimini hasam giňeltmegi gözeňe tutýarlar. Munyň özi kärhanada öňürilgen önümlen möçürlerini artdyrmak bilen birlikde plasmasa önümlerini ikinji ýerde gaýtadan işlemäge hemde olardan taýýar önümler almagy şertleri döredir. Şunda kärhanaň hünärmenleri daşky çoğun arasalygynyň kadrlarynyň berip-berjay edilmegini aýratyn ünsürgerler. Pähim paýhas ummany magtymly pragy ýylyny gowanyrjy üstünlikleri betlemegi maksat edilýän hususy kärhanaň hünärmenleriniň ýurdumyzda kiçik we orta telekeçilik ösürmekde, hususy iş ugurlary hem taraplaryň gollamakda döwlet derejesine edilýän aladalar üçin arkadaly gahrman serdarymyda alkyş sözlerini beýan edýärler.